Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 19-njy oktýabry Azat Türkmeniň dünýä habarlarynyň nowbatdaky sany. Son günler ýurdumyzda, sebitimizde we halkara arenasynda käbir möhüm wakalar bolup geçdi. Bu gedekki habar gepleşigimizde biz şo wakalardan käbirlerine gysgaçyk syn bermekçi. Başda habarlaryň gysgaça mazmuny. Türkiýede ýene de türkmen aktivistlerinden biriniň maşgalasyna näwelli adamlar tarapyndan hüjüm edildi. Bu hüjümyň arkasynda ýene de türkmen diplomatiýasynyň jellatlar durmukaya başga birler barmyka? Birleşen Milletler Guramasynyň Çağalar Fondu Türkmenistandaky maýyplar barada hatabat taýýarlapdyr. Emma bu edara öz hatabatyny hiç kime görkezdenok. Muňa aňyrsynda nähil sebäpler bolup biler? Serdar Berdimuhammedow Astanada geçen halkara maslahatynda ýene de sebtimide awanýan ekstremizm, terrorizm, elektronik we biolog hukuklar barada gurrun etdi. Ýöne bu hukuklaryň kimler tarapyndan awandyrylýanlygy barada welin ýene dil ýarmady. Türkmenistanyň Kiýewdäki ilçihanasy Türkmenistanyň raýatlaryň Ukrainany haýdan-haý çerk etmeklerini maslahat berip beýanat ýaýratdy. Beýle beýanat näme bilen baglaşykly bolup biler? Astanada geçirilen halkara maslahatynda Günnegor ýurtlarynyň 28-sini öz içine alýan täze bir gurama peýda boldy. Orsiýeti we Hataýy da öz içine alýan bu gurama Günwatar güýçleri üçin nähili aşarat aňladýar. Inni şu we beýle habarlaryň dolurak mazmuny hem de olara berjek gysgaçyk synlarymyz bilen tanyş boluň. Türkiýede iş alyp barýan biziň aktivistlerimize edilýän hüjümler gynansak da ýene dowam edýär. Şolardan iň soňkysam bir näçe gün mundan odal Road Murat Gurban Nurdiýewiň maşgalasyna edilen hüjüm boldy. Bilşiňiz ýaly Road Murat Gurban Nurdiýew Moğolly mady bilen tanalýar. Ine 4 gün mundan odal 15-nji oktýabrda Road Muratyň 28 ýaşly ogly Şamyle garşy hüjüm edildi. Şo arada da insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondunyň saýtynda hem Türkmenistan Kronika Türkmenistan saýtynda maglumat peýda boldy. Ine şu suratda da şo Road Muratyň ogly Şamil görýäňiz. Men dekdün Road Muratyň özüne de jaň edip şu bolan waka bilen gydyklandym. Indi bu waka nähil bolupdyr? Aýyň 15-nji oktýabrda Şamil öz işine gidenini velosipedle var ýaka buny näwel iki tane näwelli adam näwelli ýaş oglan saklap Şamil ýençýärler hem velosipedini elinden alyp galýarlar. Şamil ýerine dolanyp gelýär, işine gidip bilmeýän. Soň ýerýany bilen ýan kowlanlar ýene ýerinden gelýärler. Hem velosipedini getirdik diýärler, gapasyny kakıp bıçak ýawalyn aşap düşdüýärler. Şamil bilen bilelikde ýanky on kakasy Road Muradam düşýär, hem düşýär aşak bolyn. Olar aýdýar, bize pul tölenni, biz seni hökman ýenişmeli ýa. Şoň üçin eger ýenjilmejek bolsaň, onda bir zat etdiýär. Biz seni häzir video aljak, toğra telefonla video düşürjek. Hemen bize şunu buyurun, şunu zakat eden adama biz şonu görkezmeli ýa sen ýenjendiň. Şoň üçin sen ýa ýüzüňe diýe ketchup çalýa, tomat çalla diýe. Ýüzüň agynyň burnuň garagan bolan ýaly görkez, biz onuň şonu seni urmagy zakat eden adama şonu iý berjek. Diýade şoň ýüzüne gözüne ýanky tomat çaldyrýarlar, ketchup çaldyrýarlar. Hemem diýip urup ýenjen ýaly edip şonu video düşürýärler-de. Şonu ýankylaň aýdyşy boýunça öldüne buýrup gören şonu zakat eden adama iý berýärler. Ýanky WhatsApp'yň üstü bilen bolyn, ýanky buýrup gören adam bulara ýene ýazýar-da, ýok şonu elini aýagyny döwüň ýa-da aýagyny bir ýerini pyçaklaň diýe. Şoň bilen hem kaýyl bolman. Indi bilen ýanky kowlunyň öldürini aýtmagyna görä. Ine bize diýär şonu buýuran adam innem seni bir ýeriňe ýanky döwmelidiler diýär. Şoň üçin biz seni urmaly bolýar hakykatdan hem diýip bunyň hakykatdan ýenjip başlaýarlar. Şo taýda ikisiniň ýankylaň arasynda çaknyşyk bir düşýär. Soň onam surat alýarlar. Indi ýenjilen soň suwatma ýenjilen soň Şamil ýene ýerine ödem aýdýarlar. Indi diýe öňden çykman otur diýär. Sen bir ýeriň döwlen ýaly edip biz olara hat ýazdyk diýär. Bize buýran Instagram diýär, Hudaýa şükür et, biz seni hiç ýeriň döwmedik, ýa-da çaklamadyk diýär. Ýöne diýär, senin işiňe de jaň etdi, men baryp bilemok diýip bir näçe gün näp öýüňden çykman otur diýip ýankylar tabşyrýarlar. Sebäbi bizinni hatabat berdik, sen öýüňden çykma ýaly edip ýenişdik diýip ýanky zakat eden adama. Bolyn ertesi Şamil ýene işine gidýär.
işini yollan bariyaka yine bunu yolla saklayalar da kim biliyor bular nirden biliyor onu. Ondan sen niye bizim aydan etmedin deyip indi bular yine de hücum etçi. Bular yine hücuma başlayalar. Ondan şol aralıkta Roda Murat polisiye jang ediyor. Ayın 16'sını. Ondan polisiye jang edilerini bilip bular gaçık gidiyorlar. Yine şu teorikte dronlukları belli. Gatı uzağa gitmedikleri belli diye. Onun yine iki tane polisi işgari geldi diye. Ne mollu? Ha o bir de hücum edildi. Öllerim yürüyte buyruk boyunca, rakat boyunca hücum edip bir de ne şunları yani üyden çıkmadı yani çek oluyorlar deyip. Ay diyorlar onu. Polisiye da şu polisiyen drone vakti yankı kolon yine jang ediyor o adamlarda. Polisiye de yankı trupkan alıp şolarla yankı kolonla gururleşi ya o siz kimdi? Olaram biz yani buyurulu bir de biz yok maç onu urmalı yenişmeli ya. Bunu polisin uyudun ay diyorlar. İni uyudun gözünü getirip görün olar şu trupkan öçüren ok telefon öçüren oklar bunu gayta polisiyen uyudun de aydı otuyorlar. Ha o bir de diye şular ya zakat verirli bir de şonun için yenişmeli. Polisiye de onun gözüne çıkaran ok. Gözüne çıkan ok da gayta ha şey demedi ya da gayta şey dip diye trupkan koyup bir de maslahat veriyor bir de yetecek adımız yok. Kim bunu yerine getirip kim bunu buyruk verip bilir deyip Rodum Rahat'tan sonra ya Rodum Rahat ama diye bizim bu ütüşük düşmanımız yoksa bolsa diye Türkmenistan'ın konsolluğudur diye onun yani polisin işgallerinin yüzleri ütü akitte diye konsolluk deyip ağlamadın. Ondan bir de ne edebilecek adımız yok. Yani prokuratura yüz tutun deyip gayta bunu prokuratura yüz tutmak maslahat veriyor. Öğlerim yankılan gözlüğüne de çıkan ok. Bolmasa Rodum Rahat diye şolar uluğu diyen ok şu jaýyň bizim jaýymyzyň töwereklerini şoň gözleýän diýse de gözleýän ok şonu. Şeyden çıkıp gittiler diye. Ondan ertesi günü bular ondan bir näçe adam bolup üýşüp şu prokuratura barýarlar, arzaýa diýerler, zat diýerler, onu inni hüjüm inni galan ýaly ýöne şu taýda esasy soraw diýerler kim tarapyndan edilip bilinir. Şolara yankı görkezme berildi diýen adam berdi diýen adamyň ady belli diýer, onuň sesine meşdemde diňe SMS filan ýa yankılara buyruk berip otur diýär da. Şolar galmady ýalet, şoň öýünden çykmady ýalet diýip. Indi bu taýda bir ýene şuhha döre ýa, bu taýda Roda Muradyň şuhha bildirýän daşda göregünne käbir türkmen yankı adamlarym bar, raýatlarym bar. Inte olaň adyny aýdyp oturmaly, Roda Murad olaň adyna magdady. Şunu ýaly käbir türkmen raýatlarynyň men niýe garaşýan niýe belli bir derejede ýöne diýe şol bir de haýwat atan ýa-ni konsullugyň işgäri şo men oglumyň passwordyny inni uzalyp bermän niýe passwordyny möhletini uzalyp bermän inni 2 aý bäri şo passwordy eline taklap oturan şol Merdan Mustaqyp diýip bir haramzada bar konsullugyň işgäri şolam bir de haýwat atdy diýe intekden näme görýän gözüňde ot ýakardy belki diýe şoň gurnanda da bolmagy mümkin diýe. Ine şular ýaly gynanasak da şular ýaly pajaly waka boldy. Indi Türkiýedäki alada döredýän wakalar barada gurrun etmeli bolsa, ýakynda ýene de bir Türkmenistan raýatlary üçin bir ýakymsyz bir habar peýda boldy. Şu habara görä, şu barada ýanky Türkmenistan Kronika Türkmenistan saýtynda da maglumat ýerleşdirildi. Şuda Türkiýanyň migrasiýa gullugy, ýagny göç edarasy ýörüýte beýanat ýaýratdy. O beýanatda da näme diýilýär? Şu beýanatda Türkiýede ne resmi hata baldyran daşary ýurt raýatlaryny gözlemek bilen meşgullanýan ýörüýte toparyň döredilen aýdylýan şu taýda şoň kararam bar. Awat. Indi bu kararda da aýdylyşyna görä indi şu öý aýlanyp şu Türkiýede resmi ýagdaýda ýaşap beren daşary ýurt raýatlar özlerini registrasiýa etdirenlerine, ýa-ni propiska duranlaryna şu öz ýaşaýan ýerlerine propiska durman şol bir näme adamlaryň öýlerinde de propiska durýan eken. Onu diýenlerim kimler? Onu diýenlerim şolaň dokumentlerini düzedip berýän aradyr firmalar, aradyr adamlar. Ondan bizim raýatlarymyzyň hem habary ýok özlerini niri bular registrasiýada durýar. Ýa-ni käbir halatlarda diýe käbirde köp halatlarda şol propiska goýulan adresiň şol jaýyň eýelerim, kwartiraň eýelerim bilen okenna. Inni şol kwartiraň eýeleri gadaklanyp görýär, onuň öz jaýlaryny näme hal üçin men kwartiraň eýeti bolsam, men ýaşap beren şo kwartiramy onlarça adam registrasiýa durulypdyr, propiska durulypdyr. Kimdir birler tarapyndan, onu men hem bilenmok.
Ine şolar ýaly bir giden Türkiýanyň raýatlary öz kwartiralarına, öz jaýlaryna näwelli daşary ýurdun näwelli raýatlarynyň propiska duranlyklaryny bilýärler de soňam migrasiýa uluna polisiýa habar edýärler, şikaýet edýärler. Ine şolar ýaly wakalaryň köpelendigi üçin, şolar ýaly wakalaryň üstü açylanyny üçin inni ýa-ni göçe daraty migrasiýa gullugy ýürüýti topor döredip şolar ýaly jaýlary, şolar ýaly raýatlar barlaýan topor döredip şolar uğra diýerler, reýt geçirýärler. Mundan odalan bolýan eken barlyklar ýöne soňky wagtlar şikaýetler köpelipdir. Inni biziň raýatlarymyz sonra görýär-de, inni biziň ýagdaýymyz nähili bolar kadip sebäbi biziň raýatlarymyzyň aglawasynyň registrasiýasy şolar ýaly bir kanun ýagdaýda edilen, ýagny bir ýer registrasiýa dudurulan, emma ýaşaýan ýerler başga ýerler. Şolar ýaly ýagdaý elbetde Ýewropada da bar. Indi men ýaşap ýörän Çekiýa Respublikasynda, men şutaýdaky men ýaşap ýörän ýurdumda da esasan Ukrainadan gelen adamlar şolar ýaly pysty-pyjurlukla meşgullanýarlar. Ýagny şu ara durur dokumentçiler şu Ukrainadan gelen raýatlary bir hataba goýjak diýerlerdi. Bir çemelen ýere hataba goýýarlar. Köplençi halatda elbetde şol registrasiýa edilýän üýüň eýeti habarlam, olar näme diýe? Şol dokumentçilerden pul alýarlar. Hatta reklama da berýärler gazetlerde. Kime registrasiýa gerek bola, kime propiska gerek bolsa, maňa ýüz tutun, ha men propiska goýýan diýip öz öýüne registrasiýa edip oturan adamlar bar. Bir öýde 10-20 adam registrasiýa edilen. Ýöne kanun boýunça bolan o kanun boýunça şol öýüň meýdany näçe bolsa, ene şoň näçe metr kvadrat meýdany boýunça meýdanyna bir adam düşýär. Bir adamyň ýaşama haky bar diýilip, şol bölünýär. Şoň ýaşaýyş territoriýasy. Şondan köp bolsa, bu kanunyna görkezilişinden köp adam duran bolsa şo takata, diýmek şo bir kanun ýa-da şoň üçin şol adamlara soň jerimet alınýar, çäre berilýär. Indi şolar ýaly ýagdaýda indi çykalgan näme? Eger biziň raýatlarymyz hakykatdan hem gorkýan bolsa, sebäbi bu taýda nähili hukpa, ýa-ni kabul edilen karara görä, şolar ýaly kanun bozmalara ýol beren adamlara hatda deportasiýa ediljekdi bilen duýduruş berilýär. Şoň üçin eger şolar ýaly günüň başyna gelmegini islemeýän bolsaňyz, onda siz näme etmeli? Öz ýaşaýan ýeriňizde registrasiýa etdiriň özüňizi. Eýdiň beýdiň or ýaşaýan ýeriňizde. Ýöne esas hop bu taýda nämeden bolup bilýär? Şol diňe bir ýagdaýda şol siziň üstüňizden kimdir bir şikaýet edenler. Şoň üçin men gyzyklanyp gördüm, ine käbir raýatlarymyzdan bolýan. Yok diye gelip duran bir aydanıp beren o gapin kakıp duran ya barlygçylar yok diye diňe bir ýagdaýda bolup bilýär, ýagny şol üýüň eýesi ýa goňşy golamlar şuha bildirip ya da şu hakykatdan hem şunyal kanun bolup köpçülik bolup ýaşaýan bolsaň olam göde görünip durdy ýa da goňşularyň görüp durdy ýa bir kwartiradan 10-20 adam çykyp dursa elbetde görüp dur. Şolar şoň üstünden şikaýet etse kimdir ber polisiýa ýa da üýüň eýesi şikaýet etse onda barla gelip onda başyna ýankyýaly kıyın gün gelip bilýär diýe. Ýöne şikaýet edilmese elbetde olar ýaly kıyynçylyk ýok diýe. Ýöne şu gün bolmasa erti şikaýet ediljegi düşünükli da edildi. Esasen hem ýankyýaly karar çykan soň adamlar yerli raýatlar hatamyny hüşgär bolup arz etmek bilen bolurlar. Şoň üçin men berjek maslahatym, biziň berjek maslahatymyz umumyň başarsaňyz öýüňizi resmi ýagdaýda hasaba duruň. Ýagny ýaşaýan ýeriňizde, ýaşaýan kwartiraňyzda öýüňizi propiska etdiriň. Başga ýerde, kete ýerde propiska etdirmeýän. Eger edilen bolsaňyz hem şo propiskaňyzy üýtüdiňde şo öýde ýaşaýan ýeriňizde duruň. Häzirkilerden ýene berem Türkmenistanda ýene de internetin bloklanmagy bilen baglanşykly täzelik, bu täzelik de bu könelik sebäbi bloklanmagy, internetin bloklanmagy indi näçe ýyllar bäri dowam edip gelýär ýöne bu soňky şäher hasır ozalkulardan hem bir göz çykgyç ýagdaýda boldy diýär deňeşdireňde indi Türkmen News neşriniň maglumatyna görä şu oktyabr aýynyň başynda 3-nji 9-njy oktyabr aralygynda diýär gaty ulugerimde interneti IP adresleri bloklamak çäresi ýoly goýulypdyr. Şonda şu häzirki şutada görýän maglumatymda görä 1 milyard 200 milyona goly IP adresler bloklanypdyr Türkmenistanyň territoriýasynda. Beýle diýmek näme diýmek? Bu näme derejede bu näde bolup bilýär? 1 milyarddan gowrak IP adres diýmek näme diýmek? 1 milyarddan gowrak IP adres diýmek bular Türkmenistanyň häkimetleri inni toporlaýyn görnüşde bloklaýar. Olam näme diýmek bolýar? IP adres diýmek belli bir nomer. Olaram öňler
ve şu yani bloklanan saytlere girýän adamlaryň üstü açylan ýagdaýynda aýratyn adamlary bloklan bolsalar indi bular näme diýe bular indi aňsadyna bakyp başlapdyrlar. Ýagny belli bir patsiyentlerde internetin patsiyentlerine girýän adamlaryň sanynyň köpdigi anyklanan ýagdaýynda bular näme diýe şol adamlar gözläp tapmak şol belli bir adamdan IP adreslerini gözläp tapmak bilen meşgullanan nokta tutuşloýun şol girilýän patsiyentleriň özüni bloklaýarlar. Beýle diýmek şol ýanky giden ýanky daşary ýurtlara tegişli internet saytları bolsa şolara girýän saytlar şolar bilen baglanyşykly IP adreslerini bloklanýar. Onun daşary ýurtdaky raýatlar hatda Türkmenistanyň içine hata uğratjakdy bolsalaram bloklanýar. Sebäbi şol raýatlar haçandyr bir wagt şu saytlara nähildir bir görnüşde giren bolsa ýa nähildir görnüşde şoňa degişli bolsa şoňul bilen iltilişikli bolsa haýsatlar bir setlere internet setlerine şolar tutuşlaryň bloklanýar. Indi soň kwatlar näme şuň bilen baglanyşykly nähil problemler ýüze çykypdyr. Öňler diýen raýatlamaz imoň üstü bilen ya elektron adreslerin üstü bilen biz ya video uradyp bilýän bolsak indi diýe birek bilen video alyşyp bilemdik. Hatta imoň üstü bilen indi video kamerany açyp bilemdik. Şoň üçin indi diňe diýe audio faýly uradyp bolýar. E-mail hatta e-mail elektron adreslerin üstü bilen iberlýän ýa-ni videolara da indi blok goýulypdyr. Diňe audio uradyp bolýar ýa-da hat ýazyp bolýar diýe. Şular ýaly görüp eşitilmedik derejede giýinlerimde şular ýaly bloklanma bolupdyr. Indi onda da şoňa da garamazdan elbetde biziň käbir uğur tapıcı raýatlarymyz VPN tapyp şu bloklanmayan VPN'leri ulanyp girip bilýärler. O arada men onu aýda oturjak däl, onu näde berýärler? Şu arada men käbir maglumatlary anykladym, girip bilýän şular ýaly uğur tapıcı illeşlemimiz bar. Şoň üçin birazjyk gyzyklanıp görseňiz, şu häzirki bloklanam siz soňa geçip internete girip bilýäňiz, şol bloklanýan saytlara da girip bilýäňiz. Ýöne birazjyk gyzyklanıp görseňiz, uğur taparsyňyz. Ýöne ýetar gynandyrýan ýeri şular ýaly ulum geçýärdi. Türkmenistanyň raýatlary indi internetten mahrum edilip oturýarkada halkara guramalar şoňa baş galdyran o gynantakda. Halkara guramalarynyň tankytlar ýaly zady başlaýdy. Bu taýda adam hukuklary bilen baglanyşykly gaty uly kanun bozmalar bolupdyr. Ýagny maglumat el ýeterligine blok goýulýar, petikleme goýulýar. Bulan adamdan hukunyň göz görçeli bozulmagy bolupdyr. Daşky dünýäden bütünlüği diýen ýaly Türkmenistanyň raýatlary häzir indi üzgünleşdirilipdir. Indi şoňa reaksiýa bildirmeli, näme reaksiýa bildirmeli? Halkara ýa-ni adam hukuklaryny goraýan guramalar OBS diýilen ýaly Birleşen Milletler Guramasy diýilen ýaly guramaň özgürlüği komitetleri bar. Olaň keňeşleri we adam hukuklary baradaky. Olar aglaryna suwalan ýaly oturýarlar. Hiç beýanat ýaýradynoklar. Bar şoň aladasyny edýänler kimler? Ýene de biziň insan hukuklaryny goraýjy aktyw işlenmez. Ýani Kronika Türkmenistan saýty ýaly guram ýa-ni neşirlerde çykýan Türkmen News'ni çykaryp otur. Ýani Tejrübe Begmedowaň Türkmenistan Helsinki fond ýaly toporlar çykaryp otur. Şonlardan aňryk geçen ok. Ne şoňa edem gaty ören gynanyrjy ýagdaý. Halkara gurumalarynyň Türkmenistanyň diktator rejimi bilen belli bir derejede hyzmatdaşlyk edýändigini görkezýän zatlardan birem. Ina şu ýakyn peýda bolan bir täzelik, olam ina şu Türkmen News neşirinde peýda boldy. Indi şu Türkmen News neşiriniň ýazmagyna görä ýakynda Türkmenistanyň ýa-ni bagyşlan Birleşen Milletler Guramasynyň UNICEF diýip bir guramasy bölüm bar. UNICEF bolanda näme bolýar? Birleşen Milletler Guramasynyň şagalar fondu bar. Şagalar barada hemme taraplaryň alada edýän şagalan problemasyny çözmek bilen meşgullanýan şu bölüm ýakynda Türkmenistanyň statistika baradaky ýürüýte komiteti bilen bilelikde Türkmenistanyň maýyplar barada ýürüýte hasabat taýýarlapdyr. Türkmenistan'da çağalan maayip çağalar değil. Türkmenistan'ın umuman maayip ilatı vardı. Inni bulanam şolar ýaly hasabatın taýýarlananyny habar berýärler. UNICEF'in Türkmenistan'daky bölüminiň öz saýty bar. Hem ýa-ni Türkmenistanyň statistika baradaky şo komiteti, döwlet komiteti diýilýän edaraňam saýtyny şo barada maglumat ýerleşdirilýär. Inni şu Türkmen News neşiriniň ýolbaşçy administratory Ruslan Mätiýew indi şol statistikany görjek bolup, şo taýýarlanan hasabaty görjek bolup,
YouTube ya. Wolin yankı UNICEF idarasına da YouTube ya. Türkmenistan'ın yankı Devlet Statistik Komiteti diýen bir idarada YouTube ya onun bana jogap beren oklar. Öýlerim ýazanlaryna başda şo habar çykanna şu aradaky maglumat biziň saytymyzda bardyr diýe. Indi Ruslan Miatif hem diýe biz diýe şol UNICEF'iň diýe Türkmenistandaky idarasynyň şu habar ferişdeleri bilen kontaktlaryna, hazmatdaşlygyna jogap berýän Silvi Hanowa diýilýän kıyız maşgala, ayal maşgala şoňa hat ýazdyk diýe. Indi şo jogapkar bolup otyr. Ony heni de bugüne çenli diýe şol hatymda jogap gelen ok diýe. Indi bular näme gizleýän, näme üçin bu hatabat taýýarladyk diýerler de o hatabaty görkezden oklar. Diýmek şo taýda onu maýyplar bilen baglanyşykly şol maglumatyň jemgyýetçiligi el ýeterli bolmagyny diktator rejimi öde isleýän ok. Biljiňiz ýaly Türkmenistany diňe bu tarapdan görkezmeli. Indi onu şu Birleşmiş Milletler Uramasynyň ýanky idarasy iş edini we ýanky meseleni öwrenip hatabat taýýarlaýar. Soňam iň soňunda da jemgyýetçiligi el ýeterli etmeli ýanky gedegine mesele gedek gelende de ýanky maglumaty ýyşarýar. Diýmek şu Birleşmiş Milletler Uramasynyň öz isleýi bilen baglanyşykly kaýada diktator rejimi. Elbetde diktator rejimiň öz isleýi bilen baglanyşykly görnüpdi. Ine şu taýda biz şol hyzmatdaşlygy görýäs. Onuň ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň derejesinde şolar ýaly passapozorluk, ýagny hyzmatdaşlygy görýär diktator rejimi bilen. Indi şu aradaky maglumatyň iň soňunky abzasynda Ruslan Miatif näme atalgylan ýa? Belli bir derejede diýe bizde o arada maglumat bar diýe. Olam nähili bilerine? Şu ýylyň iýulunda Birleşen Milletler Guramasynyň başga bir komiteti, ýagny ayal gyýlara garşy ayallara garşy diskriminasiýa meselesi boýunça göreş alyp barýan bir BMG'niň komiteti bar. Şo diýe bir hatabat taýýarlady. O hatabatda da diňe näme garalyk geçipdir. Şo taýda Türkmenistan tarapynyň beren hatabatyny getiripdirler. Ýagny Türkmenistanyň hökümeti şu Birleşen Milletler'in şu komitetine hatabat berýär. Ony şolam ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň ýanky bölümi öz saytynda ýerleşdirýär. Şo invalid ýanky maýyp şagalar barada. Şoňa taýyny nähil bolupdyr? Şo maglumata görä diýe 2018-nji ýylda resmi ýagdaýda şu Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan hataba alynan maýyp şagalaryň sany 19.600 töwereg diýär. Soň 2022-nji ýylyň Thompson'no şosan 24.000 bolup durýar. Indi göde onu getirip görüň, 25% töweregi şosan artypdyr 4 ýylyň dowamynda. 2018-nji ýylda 19.500-den tägel gowrak bolan bolsa, ýa 22-nji ýylyň Thompson'no şosan 24.000-e ýetipdir. Onam ýanky şol başga bir Birleşen Milletler Guramasynyň başga bir komitetiniň maglumatyndan anyklanýar. Bular menne diňe maýyp çagalar barada maglumat. Ýöne soňky hatabat tutuş ilat, maýyp ilata degişli hatabat ol. Diňe çagalara degişler. Indi şonum BMG'niň ýanky çagalar barada idarasy ýüriti hatabat taýýaran idara şonu gizleýär. Şoň haýyş bilen ýüz tutanlarına da şoňa jogap beren oklar. Indi buňa näme düşünmeli? Eýtem şu gönnen göni Birleşen Milletler Guramasynyň derejesinde Türkmenistanyň diktator rejimi bilen edilýän hyzmatdaşlygy görkezmeýärmi? Eýtem şu maglumatlar Türkmenistanyň raýatlary üçin, dünýä jemgyýetçiligi üçin el ýeterli bolmalymy? O näme döwlet syrymy? Elbetde döwlet syry däl, ol el ýeterli bolmaly maglumat. Ýöne şu meselede de biz ýene de näme görýäs? Men olky gepleşiklemde de aýdyk gelişim ýaly halkara guramalarynyň derejesinde Türkmenistanyň diktator rejimi bilen hyzmatdaşlyk bar. Şolar ýaly maglumatlary bastyr etmekde de diktator rejiminiň islegine boýun egilip, şolar ýaly fiýata alynyp barýar. Ine şolar ýaly halkara guramalar bilen diktator rejimi arasyndaky hyzmatdaşlyklara ünse çekip, ine şu hepde Türkmen News neşeriň başlygy Ruslan Miatif ýene bir maglumat ýaýratdy. Bu taýda da bu maglumat makalaň ady näme diýilip atlandyrylýar? Makala bütün dünýä banky Türkmenistanyň hökümetiniň ýöredýän ýalanyny we gorkusyny maliýeleşdirýär diýip atlandyrylýar. Всемирный банк финансируя ложь и страх правительства Türkmenistana. Görýänmi? Şu makalada bütün dünýä banky aýplanylýar Türkmenistanyň hökümetiniň yalan hem gorku we siýasatyny maliýeleşdirmekde aýplanylýar.
Indi buna beýdip aýplamak üçin nähil esas bar? Bilşiňiz ýaly geçen ýylyň Thomson'na Türk bütün dünýä banky Türkmenistanyň Covid getenine garşy görüş maksady bilen, görüş bahanaty bilen Türkmenistanyň hökümetine 20 milyon dollar ýardam berýär. Indi bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň hökümetiň şu gün kuguneçende ýurtda Covid geteniniň bardygyny boýun alman gelýär. Eger ýurtda o ketel ýok bolsa, onu bütün dünýä bankanyň şolar ýaly ferişde bermegine derurluk barmy? Derurluk ýok. Öňü bilen Türkmenistanyň hökümeti boýun almaly şo keteliniň bardygyny. Ol todan bilen bağlanşykly, todancyklar bilen bağlanşykly hop baby diýen bolsa, goýanda şo todancyklara garşy başga çäreler bilen çäre görüp bersin. Ýöne näme üçin? Henide çenni dünýäde ýok çäreler görülýär. Türkmenistanyň içinde häzirki görülen çäreler dünýäde ýok zatlar, ýa-ni bir welaýat bilen beýleki welaýatyň arasynda kadyly transport gatnaşy ýok. Adamlar henidem izolasiýa ýagdaýynda aşawa şäherine barmak bolanok diýen ýaly beýleki welaýatlardan henidem ýürüýçi komissiýadan spravkalyk gitmeli gitjek bolsaňam welaýatlaryň arasynda şular ýaly bir giden çäklenirme çäreleri bar. Henidem adamlara tanjym edilýär. Koronavirus garşy tanjym edilýär. Eger o kesel ýok bolsa, näme üçin onu henidem tanjym edilýär? Oty näme üçin ýanky ýaly transport gatnawlaryna çäklenirme girilýär? Diýmek sen onu bir tarapdan boýundan oňa beýlek tarapdan öýüň alyp baranda siýasatyň öýüdi. Dünýäde beýlek ýurtlarda da ýoklatlar edilýär siýasatda da. Inni ana Ruslan Meativ hem ýanky makalasynda şol 2 ýylda siýasaty ýazgar ýa. Siz ýa bütün dünýä banka, bütün dünýä bankana ýüzleni baýdy. Siz ýa Türkmenistanyň hökümetine boýun aldyryp bileňiz. Üstesine de olara Türkmenistanyň hökümetine milyonlarça dollar ýardam berýäňiz. Näme üçin edýäňiz? Bu näme siýasat bolýar diýe. Üstesine de şol şu mesele bilen bağlanşykly Türkmen türmesinde oturan Nurgelli Halikow hem Murat Düşemowyň ýagdaýyna üns çekilýär. Bilşiňiz ýaly Nurgelli Halikow Türkmenistana baran 2020-nji ýylyň Thomsonda baran ýa-ni bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň suratyny Türkmen News saýtyna uradan üçin şoňa ondan soň başga bir meselede aýplama bildirip 4 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. 2020-nji ýylyň sentýabrynda. Şondan 1 ýyl geçen soň Murat Düşemow 2021-nji ýylyň awgustynda 4 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. Murat Düşemowyň ady bu taýda näme bilen baglanşyk getirilýär? Bilişiňiz ýaly Murat Düşemow hem eger ýadyňyzda bolsa, polisiýa bilen dawalaşanda da ýa şo ýerli düzmeýiniň ýerli poliklinikasyna baranda da näme üçin dawalaşdy? Maska takynman bar ýa. Sen näme üçin maska takynýan? Okdy polisiýa buňa arsara ýa ýa-ni poliklinikaň müdiri arsara ýa. Olamaýdy ýa. Türkmenistanda näme Covid barmy diýä? Badidir bilen ok, Covid badimek bolanok Türkmenistanda. Polisiýada badi bilen ok, ýa-ni poliklinikaň müdiri badi bilen ok. Onda näme üçin siz ýa-ni maska talep edýäňiz? Näme üçin sizden men ejeme tanjym etjek bolýar? Dogry ýa, eger Türkmenistanda Covid'in bardygyny boýun almaýan bolsaňyz, onda siz näme üçin maska talep edýäňiz? Siz näme üçin adamlara tanjym edýäňiz? Ana şolar ýaly çakmışyklaryň esasynda da Murat Düşemowyň belli bir derejede şu aktivistlige şoň bilen baglanşykly boldy. Hem partiýa döretmek Türkmenistanda urunda Murat Düşemow hereket eden bolsa hem ýanky ýaly şol Covid meselesinde Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan 2 ýylda siýasatyna paş etdi. Özüniň käbir çykyşlarynda. Şoňa da ýanky Ruslan Meativ ünsü çekýär. Inni bu taýda ýene näme bolup geçdi? Şo bütün dünýä banky özüniň Washingtondaky merkezi müdirligine ýürüte tuşuk geçiripdir. Raýat jemgyýetiniň aktivistleri bilen ine aýyň 11 hem 14 aralygynda. Şoňa da Ruslan Meativ barypdyr Washingtona. Şo taýda da Ruslan Meativ ine şu taýda görüşüňiz ýaly raýat jemgyýetine degişli bir giden aktivistleriň hataryna şu taýda çykyş edip bütün dünýä bankanyň işini tankitleýär. Diktator rejim bilen hyzmatdaşlyk etmekdäki işini tankitleýär. Şu taýda da ine Ruslan Meatiwiň şol eden çykyşynyň teksti we orçça ingilisçe çykyş edipdir. Ýöne şonu orçça terjime edip goýupdyr şu taýda. Olara elbetde bir 4 ýaşmyk wagt berilenler gyýytka çykyş. Ýöne şu taýda şu jogada gyýytka çykysynda bütün dünýä guramasyna edil ýüzüne basýar. Şolaňam 2 ýylda siýasatyny. Olam näme görkezýär? Şo ýanky makalada getirilýär. Bütün dünýä saglyk bagışlan bütün dünýä bankanyň öýt kodeksi we düzgün namasy bar. Şoň düzgün namasyna görä
Şu haytadır o proyekt maliýeleşdirilen şu proýektiň açyk aýdyn bolmalygy, şu proýektiň adamlaryň bähwidine, raýatlaryň bähwidine hyzmat edýärmi ýa-da kanun bolmaklygy hyzmat edýärmi? Şonu ilki açyklaşdyrmaly. Bütün dünýä ýa-ni banky. Şolar şu meseleler açyklaşdyrylmasa, gümürtük proýektlere bütün dünýä banky hamala maliýe goýberen okmuşyn. Şo düzgüne eýermelimişin. Ýöne şonu ruhlanmaýatyp näme öňsüçek? Siz öz düzgünüňizde de eýereň dowga diýär. Sizin şol maliýeleşdirýän proýektiňiň özi diktator rejiminiň 200 syýasatyny aklamak ýaly bolup görünýär. Diktator rejimi ani şolar ýaly alyp barýar özüni. Emma sizem şolar ýaly bir kanun, şolar ýaly jenaýetçilikli hereket edip oturan öz ilatyna, şolar ýaly kast edip oturan rejime milyonlarça dollar ýardam berip gaýta şonu gollap oturýarsyňyz diýär. Ene bu taýda gurrun etsen edip oturmaly. Ýöne şol ene ruhlanmaýaty we taýda bolsun aýdym gelýär. Şolar ýaly derejede şo bütün dünýä bankynyň şu wekilleriniň öňünde şolar ýaly çykyş edip şolaryň aýybyny ýüzüne basýar. Hemem ýanky ýaly bizim biýuna raýat aktivistlerimiz türmede oturýarlar şolar ýaly mesele bilen baglanşykly. Ýöne o taýda ýanky bütün dünýä bankynyň wekilliği bizim bu taýda diýe maliýeleşdirmemiz bilen ol adamlaryň tutsak edilmeginiň nähil dahyl wadiat diýip tapçyklyk etjek boldy. Bizim diýe ýüzüne bassyk diýe ol elbetde dahyl wa gönnün bolmasa kytaklaýyn ýagdaýda dahyl wa sebäpsiz şolar ýaly diktator rejimi maliýeleşdirip oturýarsyňyz. Şoň aňyrsyna ýetýäňiz şolar ýa açyklyk talap edýäňiz. Diktator rejimden aýdynlyk hatabat talap edýäňiz. Ödem yetmeli siz öz düzgünnamaňyz boýunça diýip şolar ýaly meselelerini şolaryň öňünde gowlap şonu ýüzüne basypdyr ruhlanmaýaty. Ümumi halkara meselelerine geçýär, halkara täzeliklerine, soňky täzeliklerden biri men ha bilişiňiz ýaly ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna ýörüýçi kesberişlik geçirildi. O kesberişlik näme bilen baglanşykly? Odalam habar beripdik. Orsiýet Ukraina degişli 4 san regionyň garaşdyrlygyny ilki ikrar etdi. Soňam şol 4 san regionyna geçirilen kesberişlikleriň netijesi boýunça Orsiýet şol 4 regionyň ortaýda birikdirilýändigini, Orsiýetyň parlamenti şo barada karar kabul etdi. Hem oňa prezident Putin hem gol çekdi. Indi şonu şol Ukrainanyň Zaporojye, Herson oblastlaryna hem Ukrainanyň ýanky DNR, LNR diýilip tanalýan, ýagny Donetsk Halk Respublikasy hem Lugansk Halk Respublikasy diýip tanalýan iki tane respublikasynyň garaşdyrlygy barada, umman şu 4 regionyň garaşdyrlygy barada sentyabr aýynyň ahyrynda şu mesele barada şol regionlarda tesirçilik geçirildi, referendum geçirildi. Toňam şol ýerli resmiýetleň aýtmaklaryna görä tesirenleriň aglaby köpçüligi Ukrainadan bölünip aýrylmaklyga, ýani garaşsyz bolmaklyga tesir beripmişin. Hem şol tesirçiligiň ödünde de bir wagtyň ödünde ortaýa birikmek barada da mesele goýulyp, oňa da onam aglaba ýanky tesirenleriň aglabasy gollap ortaýda da birikdirilmegini gollapdyrlar. Indi şo tesirenler şo ýanky resmiýetler aýtmagyna görä. Ana şol sentýabryň ahyrynda şo 4 regionyň 4-üsüň ýol başlary ortaýda barıp Moskwa barıp ýörüýçe arda goşurýarlar şol regionyň birikmegi barada, ortaýda birikdirilmegi barada, kabul edilmegi barada. Şoňam şol ardaň netijesinde ortaýa parlamenti gystagly ýagdaýda diňlenşik geçirip şonu tete goýup kabul etdiler. Soňam prezident Putin oňa gol çekdi. Netijede şuň gün ortaýadyň öz kanunyna görä Ukraina diýişli ýanky 4 sany regionyny ortaýadyň düzümindäki oblastlar diýilip hasaplanylýar. Indi şo meseleni Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ýörüýte goýdy, şonu kabul etmeliler. Indi ortaýet şo taýda ortaýet öz tarapyndan näme diýdi? Bolýa şo meseleni tete goýsaňyz, ýöne gizlin ýagdaýda ses bermelidiň diýdiler. Ýani gizlin ýagdaýda diýmegini sebäbi eger açyk ýagdaýda ses berseler ýurtlar siz olara batyş görkezlersiňiz. Esasen günwatar ýurtlar, Amerikan Birleşen Ştatlary ýaly döwletler şo bir gollajak ýurtlara soň batyş görkezlerler. Şoň üçin gelin bir da dedin, ortaýet teklip etdi. Şu ses berişligi gizlin ýagdaýda, ýani kimiň nähil ses berenini bilmediýär edin, ýöne sesiň netijesini soňra çykarýar edin diýende onu kabul etmediler. Esasen Albaniýa öz tarapyndan
teklif eden boldy da yok bular ýaly teklifi biz kabul etmezligi teklif edýärdiler. Netijede de ağlaba köpçülik bolup yok bu ses berişlik açyk geçirilmeli edildi. Ondan netijede nähili boldy? Şol Birleşen Milletler Guramasynda agda döwlet 200 de goloy agda döwletleň 143-si şol ýa Ukrainaň şol 4 tane regionda geçirilen referendumuň netijesini resmi däliýip elan etmeli, ýagny şol umuman şonu kabul etmeliler. Şolun garaşdyrylygynam ortada biriktirilmeginem bir kanun diýip 143 tane döwlet ses berdi. 35 tane döwlet saklandy ses bermekden. Orset, Belarusya, Merkezi Afrika Respublikasy, Nikaragua we Demokratik Koreýada şonu kabul etmeli ses berdiler. Ni umuman Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ol kabul edilmedi. Ýöne şo ses berişligiň gizliň geçirilmegine garşy çykyş etmegi, ýa-ni Günwatar ýa-da Günwatar döwletleriniň hem şuň özüne hemen görkezýär diýmek onda şolar känur ana medenok. Eger gizliň ýagdaýda ses berilse, belki ortaýa gollajaklar, ýa-ni 4 tane regionyň garaşdyrylygyny gollajaklar, hat köpürek bolmak mümkin. Ýene şu taýda ünfermeli zat, Ozalky Sowet Respublikalarynyň aglabasy saklandy, ses bermekden saklandy. Ýa-da ses bermäge gatnaşmady. Hususan Türkmenistan asla şo ses berişlige gatnaşmady. Türkmenistanyň wekili, Azerbaýjanyň wekili asla ses bermäge gatnaşmady. Şol ýygnanşyga asla barmady. Galan Merkezi Aziýa Respublikalarynyň aglabatlary hemmesi olar ses berişlige baranan bolsalar ses bermekden saklandylar. Ýa-ni kaýjyşmy diýäli umuman ses vermekden saklanandan sany 35 tane. Şol olaň hatarynda Hytaýa, Hindistana, bir giden iri döwletlere ses vermekden saklananlar. Ine şuňa dem nowatdaky bir täderliklerden biri. Indi ortaýatyň gizliň ses vermegi islemegi näme bilen baglanşykly? Näme üçin ortaýat şol ýaly özüne ana mediýa ýa-ni ortaýatyň tarapyny tutup ýa-ni kararlary kabul etjegi ýurtlaryň sany hakykatdan hem köp bolardymy ka? Sebäbi ortaýatyň şoňa umyd etmegine de bir içeri berýän, esas berýän bir zat da olam näme? Şol Birleşen Milletler Guramasynyň ýa-ni baş assambleýasynyň geçiren şol ses berişliginiň öň ýany başga bir waka boldy. Ýani 5-nji oktýabrda. O taýda näme boldy? O taýda OPEC diýilen bir birleşik gurama bar. OPEC diýmek näme? OPEC diýen söýdüň özi inglizçe Organization of Petroleum Exporting Countries diýilen şu adyň abreviaturasy şuň gyýsaldylan görnüşi. Beýle diýmek näme aňladýa? Neft eksport edýän ýurtlaryň guramasy diýilip bir gurama bar, OPEC diýilen gurama. Oňam düzümine şu gün 13 tane döwlet diýer. Şol hemem ondan daşaram syýynçy agdalar diýen bir zatda, olar men haştaýda şolaň geçiren maslagaty bar. Ene şu taýda men şolaň sanawyny görkezýin. Şu 13 tane şu taýda sanawda görýän ýurtlaryň şu OPEC guramasyna bara diýen ýurtlar. Olar haýtylar Aljeriya, Angola, Kongo Respublikasy, Ekwatorial Gvineya, Gabon, Iran, Irak, Kuveyt, Libiya, Nigeriya, Saudy Arabistany, Birleşen Arap Emirlikleri hem Venezuela. Şular dünýäde iň köp nefti eksport edýän ýurtlar. Siziň soramaňyz mümkin, ortaýat näme üçin ýok? Ortaýat iň köp eksport edýän ýa Amerikan Birleşen Ştatlary. Amerikan Birleşen Ştatlary neft önümçiligi boýunça elbetde dünýäde ikinji orundadyr ýa Saudy Arabistanyň. Ortaýat 3-nji orundadyr ýa. Ýöne eksport etmekde, ýagny şo neftini satmakda olar şu 13 döwletiň hem hatarynda däl. Olar öz neftlerini esasan öz önümçiligi üçin ulanýarlar. Aglaba bölegini, az bölegini satýarlar. Ýöne ýanky sanawda görýän şu 13 tane döwletiň şu OPEC guramasyna girýän döwletler esasan bular nefti daşarky dünýä daşarky ýurtlara eksport edýär. Şo boýunça öňdäki ýurtlar şu 13 tane. Indi şolaň maslagaty geçdi hemem şu gurama syýynçy hökmünde gatnaşýan ýene 11 tane döwletde olaram nefti eksport edýän öňdäki döwletler bolup durýar. Olar Azerbaýjan, Bahreyn, Brunei, Kazakstan, Malayzia, Meksika, Oman, Filipinler, Ortaýat, Günorta Sudan hem Demokratik Sudan. Bular hem gatnaşdylar. Ine şolaň gatnaşmagyna bular 13 tane döwlet ýatasy hemem 11 tane bolsa 24 tane döwletler gatnaşdylar. Şolaň geçiren maslagatynda
Nähil karara gelindi, ine şo karar şu taýda ba 10 punktdan 10 bölükden ibarat karar dürlü meseleler boýunça ýöne şoň 3-nji bölüminde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ideýan haýyşyna garşy bir karar boldy şu 3-nji bölümi. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň haýyşy nämeden ibarat boldy? Amerikan Birleşen Ştatlary şu OPEC-iň ýanky sammitiniň öňýany ýürüte beýanat bilen çykyş etdiler häkimet resmiýetleri. Ýagny şol newitin öňümçilik öňdürilişini köpeltmek barada. Ýani artdyrsaň näme bolar? Newit bol bolýar, halkara bazarynda da şoň bahasy pete gatşýar. Onam näme üçin edýärler? Orsiýetiň ykdysadyýetyny çökermek üçin. Şonda baha ardandarsa orsiýetiň mesaty girdici çeşmelerinden biri şu gün newit bolup durýar. Ýani gaz bilen bir hatarda newit. Orsiýetiňe şolar ýaly çiğ mal önüm bilen ädir girdici alyp ol başga önümçilik önümler känmir ýok. Indi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň bu haýyşynam OPEC guramasy ýerine ýetirmedi. Bular näme karary kabul etdiler? Ýanky guramalaryň aglaba köpçiligi bilen ses berip, newit önümçiligini artdyrmaly, ýa-da peteltmeli etdi. Oňam derejesini ummasy derejede peteltmek barada karar kabul edildi. Ýagny her günne 2 milyon barel meçhurde newitiň önümçiligini peteltmeli etdiler. Önümçiligini öňküden hata adaltmaly. Ödem noýabrdan başlap. Ine şu ýylyň noýabrdan başlap ine şonu petel diýerler. Indi bu näme netije getirýär? Newitiň öňdürilişini sen peteltseň, diýmek newitiň bahasy hasam ýokurlanýar, sebäbi gytçylyk ýüze çykýar. Bulan bir tarapdan hem ortaya gelýän girdejini artdyrjak, ortaýadan esaty ýan gaýşmaýa girde çeşmeleriniň biri newit bolup durýar. Hem ikinciden hem Amerikan Birleşen Ştatlaryna newit önümi iň bir giňden ulanýan sebäbi maşin ulanyň köp beri newit önüm ýa-ni newit önümleri bolan isleg has ýokary. O taýda diýmek baha ýokary galjakda adamdan nägilini getirjek. Olam näme üçin edilýär? Şol ýanky OPEC döwletine guramasyna girýän döwletler şu geljek öňdäki noýabrdaky saýlawlarda demokratlaryň kongrese hem senata geçiriljek saýlawlaryna demokratlaryň ýeňilmegini isleýär diýilen çaklama bar. Çaklama da bu taýda aýdyn görünüp duranda. Sebäbi häzir newit önümlerine bolan newit önümleriniň bahasy Amerikan Birleşen Ştatlarynyň içinde gymmatlasa, raýatlaryň nägiligi artýar. Nägililigiň artmagyna näme getirjek? Öňdäki häzir noýabryň tekirine geçirjek parlament saýlawyny ýa-ni kongrese bolan saýlawlarda diýmek onda ilatyň demokratlar gollaman, olan garşydaş olan respublikanlary gollap şolaň kandidatlaryna ses bermeklerine getirmek mümkin. Şoň üçin hem şu taýda näme görýäs biz? Orsiýet näme gördi? Orsiýetde gollap berýän döwletler az däl. Esasanam şo newite baý döwletler, şular ýaly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň häzirki Birleşen Ştatlaryny dolandyryp oturan häzirki elitaň şol häkimiýet başynda galmagyny isleýän oklar diýmek. Şuňa öz boluşly hem orsiýete gollaw, ikinciden hem Amerikan Birleşen Ştatlarynyň häzirki ýol başçylaryna, ýani demokratlaryň tarapyndan dolandyrylýan häkimiýet başyndan gitmegini isleýändigini görkezýär. Şu wakanyň ideýany bilen ýene de bir halkara derejesinde Amerikanyň ýa-da gün wataryň bähwidine bolmadyk, bähwidine ters gelýän ýene bir waka bolup geçdi. Olam Astanada bolup geçdi. Bilşiňe däl odalam habar herişdilerine maglumat berildi. Bu arada ýöne köp adamlar men bilşime göre şuň ähmiýetine kän bir düşünmeýändirler. Astanada geçirilen bu sammiti. Astanada geçirilen bu sammit 13-nji oktýabrda geçirilen bu sammit Aziýada öýdara hyzmatdaşlyk we anam döwretmek çäreleri boýunça maslahatlar diýilen birleşigiň sammiti. Oňam orsça ady Совещание по взаимодействию и мерам доверия в Азии, SVMDA. Orsça şeýle bar abbrewiaturaty. Bu gurama nähil gurama? Hem bu nähil ähmiýeti boldy şu Astanada geçirilen sammitiniň. Bu gurama öz içine dünýäň 28 döwletini alýar. Ine şu territoriýalar öz içine alýar. Ine şu göýek reňkdäkiler şular. Ine şu ýanky maslahat diýilýän, maslahata girýän döwletler. Ýaşyl reňkliler bularyň çaksyňçy döwletler.
Şunu şodan hatarını ünserin Amerikan Birleşen Ştatları ama. Inte onam düşündürür. Ine şu taydak görýän, ine şu taýty. Şu göremen websayty, şu taýda ne şulam agda döwletleň baýdaklary. Şunu ünserseňiz şu 28 san döwletiň içinde Amerika tarapdar bolajak şu adet Amerika tarapdar hökmüne tanalýan iki san döwlet bar ýok, olam Izrail bilen Günorta Koreýa. Galanlary potensial ýagdaýda Amerikan tarapdarlary däli Xitay we Ortaýyň saýyzdaşlary hökmüne tanalýan döwletler. Olaň hataryna özüňden görä otyň Xitay amma Ortaýdan ba bu guramaryň içinde İran we Hindistan we Misir we Iordaniýa we Katar we Palestina, Pakistan, Türkiýe umuman bulan içinde ýa-ni OPEC ine şu taýdaky OPEC guramasyna girýän newte baý döwletler amma görüşüňiz ýaly. Ödemine dünýä şular ýaly uly territoriýasyny öz içine alýar bu döwletler. Indi Amerikan Birleşen Ştatlary bu taýda syňçy ýugurtdan hataryna diýdik-de, ine şu taýda şu syňçy nemeleňem sana uwa organizasiýa nablidatelliğilen ştak ýa-ni duma basýan bolýan bağışlan Gostasyon nablidatelliği. Ine şu taýda basýan bolýan 90 döwletiň sana çykýar. Bular näçe döwletler? Şolaryň içinde Türkmenistan amma. Ýöne Amerikan Birleşen Ştatları ama. Ýöne giň tarapy näme? Amerikan Birleşen Ştatları ýanky döwletleriň bular bu döwletler Aziya döwletleri diýip hasaplanýar. Ünferk görüň. Ine bular. Ine synçy döwletleriň içinde ýanky Malaziýa, Indoneziýa ýaly Laos ýaly ýurtlar bar. Ondan naşary Belarusiýa bilen Ukrainadan synçy döwletleriň bağışlan hataryna. Ine bular näile bolsa Aziya, Giriýan ýa-da Aziya bilen terhetleşýän ýurtlarda. Ýöne buň daşyndan Amerikan Birleşen Ştatlarym şoňa synçy ýokmunda bolup durýany. Bilermenden aýtmagyna görä Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ol gurama girmegine şansy ýok. Sebäbi ol guramalaryň aglaby bölegi ýa-ni kaýdyşmy diýäli Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tarapdary diýerler. Amerikan Birleşen Ştatlaryny ýa-ni nämehrem garaýyş bilen garaýan döwletler. Esasan hem Xitaýa we Ortaýa ýakyn döwlet. Indi şular şu ýanky aýdyşmy diýäli Astanada 13-nji sentyabr 13-nji oktýabrda maslahat geçirdiler. Indi şu maslahatda da nähil karara geldi, näme maslahata geldi hem nähili on ähmeti boldy. Bu ýanky şu geçirilen sammitin. Esasat näme boldy? Esasy öwrülşik. Indi şu taýda aýdylýar, zarajdenие новой политической силы Евроазии. Ýagny Евроазиýada täze bir syýasy güýjüň döremegi, dogulmagy diýilip atlandyrylýar şu sammit. On näme üçin beýle diýip atlandyrylýar? Şu adatçenli, şu Astanada bolan şu sammit, şu edeki maslahatdan odol, şu bileleşik ýöne savişýan diýip atlandyrylýar. Ýagny maslahat diýip atlandyrylýar. Ýagny kaýdyşmaly türkmençe Aziýada özara halmatdaşlyk we anam döretmek şäherler boýunça maslahatlar. Bular näme diýerdiler? 90-njy ýylda döredildi. Şoňam 30 ýylda boldy ne şu edek. Şolaryň da saýtynda da ýokarynda ýazylyp 30 ýyl. Öden başda döredilenni Kazakstanyň odolky prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň inisiatiwasy bilen 90-njy ýylda döredildi. Şoň 30 ýyldygy. Şu 30 ýylyň dogamynda bu gurama hökmünde tanalyp gelinmekde maslahat giňeş geçirji bir bileleşik hökmünde tanalyp geldi. Ýöne Astanada geçirilen şu gedekki sammitde indi şunu şu bileleşik gurama diýip atlandyrmak barada karar kabul edildi. Şeýlelikde ýanky 28 guramany öz içine alýan ýanky maslahat ýanky giňeş gurama öwrüldi. Ödem Günwatara garşy duruş, Günwatara garşy durýan bir bileleşik hökmüne ýüze çykdy. Indi o taýda Günwataryň hem tarapdarlary ýaly Izrail hem Günorta Koreýa ýaly ýurtlar bar, ýöne olaň sany az bolan üçin olar seferşik ýaly bir karar kabul etmek meselesinde olaň täsiri gaty az boljak. Şoň üçin ine şu ödem näme görkezdi? Ya şu Ukrainada barýan häzirki uruşyň fonunda ýanky sammit geçirilýär. Ortaýda tarapdar güýçler, Xitaýa tarapdar güýçler öz boluşly bir gurama döredýär. Şuňa ödem dünýäde inni täze bir köp palyarly bir syýasy güýçleriň dörep başlanyny görkezdi.
Ödem şu wada çenni ortaýadyň bildirip gelýän pretensiyasy, şikaýaty näme bilen baglanşykly? Ýani Günwataryň Günwatar tarapdan ýani Amerikan Birleşen Ştatlary tutuş dünýä hegemoniýatyny ornaşdyrjak bolup zyrjaşýar. Şoň üçin emne Ukrainadaky biziň hereketimiz hem şu Amerikan şu hegemoniýatyna garşy uruş diýip atlandyrýar. Bir tarapdan ekspertler atlandyrýar. Onu biz boyuna altagam almatagam şu gün şu Ukrainadaky bar ýani häzirki uruş hereketi ortaýat bilen Günwataryň arasyndaky uruşa gürüldi. Sebebi ödüňizden bilip oturýarsyňyz, şu gün Ukrainany aýak aldygyna kim yaralandyrýar? NATO ýurtlary yaralandyrýar. Aýak aldygyna. Ödem şu gün ýene bir zat belli boldy. Häzirki wagt Ukrainanyň territoriýasynda NATO degişli hakyna tutma güýçler hem eýem gurýer güýçleri hökmünde ortaýatyň güýçlerine garşy söwüş alyp barýarlar. Olam eýem suwud edilen. Inni bunu özi ortaýat bilen Günwataryň arasyndaky itaatan Amerikan Birleşen Ştatlaryň arasyndaky ýaragly çaklaşyga uğurly. Üçüncü jahan uruşy ol boyun alsagam ýam turdy, boyun almasagam turdy. Ol ýam fakt. Üçüncü jahan uruşy gidip dur. Ýöne oň gyzgyn faydasy bar, hasır aram faydasy bar. Bir de edil häzir ol uruşyň aram rak faydasyny görýär. Ýöne aýylgan faydasy bolup biläme ihtimal faýdasy ol ýadyr uruşynyň derejesinde de bolmagy mümkin edi. Howatir edilýär. Indi şu uruşyň barýan wagtynda da biz nämäni görýäs? Ortaýata tarapdar bir giden ýurtlar öýde araşy jebitleşip Hataýyň hem ortaýatyň ýol başçylygyna täze bir gurama döretdi. Ine şuňa ödem şu gün ine hakyky fakty urly. Buňa ödem näme hakda pikirlendirýär? Diýmek käbir Günwatar mediýalarynyň ýa-da Günwatar güýçleriniň ýa-da hökümetleriniň çykyş edip aýdyşlary ýaly ortaýat garakladylly, ortaýat ýanaly, ýani ortaýat batym dargaya, ortaýat dünýä jemgyýetçiliginiň hemme gollugyndan indi makrum bolly, diňe öýde bolup galy diýilýän beýanatlaryň yerliksizligini şolaň ýöne bir fake news ýallatygyny görkezýär. Biziň hem käbir çykyş edýän blogerlerimiz, ýani opozisiýon liderlerimiz diýilýäniň içinde bar. Aýyny ortaýat gutardy, nämetdi, aýynha bu taýda soňky wagtlar diýär, biziň häzirki döwrümizde diýär, öz diýen netdirýän ýok, hegemoniýa boljak bolýan ýok, oňa ananmaň näme diýip bir giden takala koýanlar bar-da, dünýäň gyýat ýasatyny öwrenmeýän, ömürlerine bir kitabyň gatyny açmadyk gaýnantakda biziň çykyş edýän blogerlerimiz bir giden erte oturýarlar da, bir dünýäde bolup duran häzirki zatlara da üns bermän, şu täzeliklere de göz ýumyp ýaşanam gören oklar, şoňa da düşünen oklaram öýlerçe bir erte oturup otyrlar. Ýöne dünýä biz isletek häzir bir palyar ýagdaýdan indi köp palyar, köp merkezli dolanýarly dünýä urulyp barýar. Şoňa önem belli bir derejede pozitiv alamat. Näme üçin? Dünýäde hökman balans bolmaly. O zaman men gepleşik bilen daýdyp gelýän. Elbetde gan döküşlük bolup dur. Ony hiç kim isleýän ok gan döküşlük. Ýöne dünýäde şular ýaly öwrüşik bolan ýagdaýynda gan döküşüksiz gan döküşlük bolmadan hiç asan bolan ok dünýäň bölünşigi. Birinji jahan uruşundan soň dünýä bölünşigi boldy. Birden balans merkezleri döredi. İkinji jahan uruşundan soň gan döküşlüklerden soň näme boldy? Dünýä bir giden teatir ediş sferlerine bölündi. Şolan belli bir derejede dünýädäki güýç balansyny döretdi hem şonu saklady. Belli bir derejede. Haýsydyr bir güýç agalyny tutuş dünýä ornaşdyrmady. Emma gynantakda soňky wagtlar Günwatar tarapdan bir nämäni görýäs? Dünýä agalyk etmek, käbir güýçler bar, tutuş dünýäni el almak. Ol elbetde käbir adamlar ananyp biler, bolýa ay näme de bolsa goý Günwatar eýlesin diýen. Ýöne şu gün biziň 20-30 ýyl mundan odal tanan Günwatarymyz galmady. Şu gün Günwatary el alan güýçler korporativ güýçler. Olaryň niyeti gowluk däl, olaryň niyeti dünýä jemgyýetçiliginiň adamlar jemgyýetçiliginiň awadançylygy hem däl, ruwaçlygy hem däl, adat raýatlaryň durmuş halyadalyny gowlandyrmagam däl. O aradaky tema biz soň aýratyn dolanyp gelet. Men agdam geçdim belli bir derejede. Ýöne ýeka-palyarlyk dolandyryşy dünýäne ýa-da gurama derejesinde de hatta ýurt derejesinde de diňe bir güýç adyklyk etse hiç açan gowluga getiren ok. Şoň üçin hem şular ýaly zatlar bolup dur. Şu zatlara düşünüp durýan ýurtlara minne näme etýär, näme isleýärler? Bir güýjüň hegemoniýasyny agalyny isleýän oklar. Diňe dünýäde näme hilen bolsa balans bolmaly. Şona mena hatta
yankı APEC ýaly döwletler, yankı bir adyna da geçen Aziýada öýdara hyzmatdaşlyk we onam döretmek şäherleri boýunça yankı guramasy ýa-ni guramada şu zatlar görkezip otýar. Inni şu wakalyň fonuna bolup geçen ýene bir täzelikleň birem şol yankı Astanada geçirilen 13-nji oktýabrda geçirilen şol halkara sammitiniň ýyly ýene başga bir maslahatlara ýazdy. Ýagny dünýä ýakyn günde görüň aglawa liderleri öýdi ýurtlaryna gaýdyp gidenden soň şo taýda 14-üne iki tane maslahat geçti. O SNG döwletleriniň liderleriniň maslahaty geçti Astanada. Soňky ýyllaryň dowamynda ilkinji gedek ýüzbege oturup maslahat etdiler. Umuman o taýda bir giden möhüm meseleler ara maslahatlaşyldy. Şol tany Ukrainadaky uruşam, şol tany öýdara jebitli hyzmatdaşlyk, howpsuzlyk meselelerim goýuldy. Ondan daşaram Amerikada Aziýa we Orsiýet maslahaty geçirildi. Bula ýam 3-nji maslahat boldy. Yani SNG döwletleriniň liderleri, yani gıda döwletleriniň liderleriniň maslahaty, ondan daşaram gıda döwletleriniň liderleri maslahatlaryny gutorandan soň Amerikada yani 5 döwleti bilen Orsiýetiň döwlet liderleri öýdara oturup aýratyn maslahat etdiler. Onda da yani howpsuzlyk meseleleri hem aralyp maslahatlaşyldy. Öýdara hyzmatdaşlyk, ykdysady hyzmatdaşlyk, amma indi şo taýda da Serdar Berdimuhammedow çıkış etdi. Serdar Berdimuhammedow ozalky ýadyňyza düşýän göni bir ay mundan ozal Özbegistanyň Samarkand şäherine Şanhay hyzmatdaşlygy guramasynyň maslahatyna ýürüýte çıkış edipdi. Şonda da şo bir meseleni gowlady. Oňam ýene de şol dädiň bellän diýilşäli, on gowlan ýa-da meselelerinden biri şol regiona diýe ekstremizm hem yani niştada bir giden zatlar agdap geçer. Regionda diýe biziň diýe durnukluğumyzda da howp awanlar ýan zatlar wa öňü bilen hem şoň neme diýen zada nähili howp bar. Terrorizm howpy wa, ekstremizm howpy wa, kiber howpy wa, hem biologik howp bar diýe. Indi geçen gedegem şol ýan kaýdyşym ýal Samarkandda maslahatda da şu howplar agdap geçýärdi. Ýöne şu howplaň kim näir güýçler haýsy ýurtlar tarapyndan awandyrylýandygyny agdanok. Ýöne şol mehum bolup durýar. Eger nähili bir howp bolýan bolsa sen aýdýan terrorizm howpy bar diýen. Bolýa kim tarapyndan awandyrylýar? Nirde howp nirde dur? Taliban mı? Agda da Taliban mı? Taliban ni. İgil mi? İgilli. Ekstremizm howpy bar diýe. Ekstremizm diýilende adam öz içine bir giden zatlar alyp bilýär. Dini ekstremizm mi? Siyasi ekstremizm mi? Nähili ekstremizm mi? Ona magda, ona çeşmesini aýdanok, ona kiber howpsuzlygy bar diýe. Ýagny elektron teknologiýa bilen amalaşyrlayan howp. O kim tarapyndan awandyrylýar? Olam belli diýen. Hemen biolog howp bar diýe. Ýagny biolog ýaragy. Biolog ýaragy diýmek näme? Emeli kesel wiruslaryny ýaýratmak. Olum nähili ýollar bilen ýaýradylyp, demek biolog howp bolsa, şonu kimdir biri ýaýratmakçy. Kimdir biriniň ýaýratmak howpy bar. Näme üstülen? Tanjym üstülenmi? Ya howa üstülenmi? Näme üstülen? Onu magdanok. Bir hil abstrakt gurrun edýär. Belki olar ýapyk gapylan aňarsynda özara pikir alşan bolmaklary mümkin ýöne jemgyýetçiligi ýanky esasy düýp sebäpler hakynda maglumat berlenok. Kimden awanýa? O jemgyýet hem bilmeli awany. Oňa sesinde de ýene bir zat şutada, ýene aýratyn nyktanlady, olam şu Edil Samarkanddaky nyktanlatlaryndan biri. Olam näme diýe? Emeli ýollar arkaly jemgyýetçiligiň aňyna ýanan gymmatlyklary we moral ýörelgeleri ornaşdyrmak teginanşyklaryna garşy görüşi çagyrýar. Ýani emeli ýollar arkaly jemgyýetçiligiň aňyna diýe ýanan gymmatlyklary lojnyk smyslaw i nравственных ориентиров. Onu kim ornaşdyrjak bolýarmyşyn? Ana oň üçin mesal üçin opozitsionerlerim raýat aktivistleriniň boşup bolýar şolaň edýän çykyşlaryny. Ýagny yalan gymmatlyklary ornaşdyrýar. Ya da moral ýörelgeleri, yalan galp moral ýörelgeleri. Diýmek onu raýat jemgyýetiniň aktivistleri häzir Türkmenistanyň raýatlarynyň aňyna täsir edýär, çykyş edip. O biziň öz gymmatlyklarymy, adam hukuklarymyz barada gurrun edilýär. Onda diýmek şolaram goşup bolýarmy? Ona manipulalam. Ýöne şoňam gödeňine tutulýanyny düşünikli diktator rejimiň ýan kızatlar agdamak bilen şu zatlarym gödeňine tutýany özünden düşünikli zat sebäbi şu gün biziň edýän çykyşlanmaz.
Bizim raýat aktivistlerimiň, opozisiýon aktivistlerimiň onda munno piket demonstrasiýa geçirmekleri, çykyş edip oturmaklary elbetde diktator rejimi alada goýanlygy düşünükde. Ondan şu Astanada bolanna Serdar Berdimuhammedow şu taýda maslahatlardan soň ýene bir gün eglenip aýyň 10 ýaşyny Gazagystanyň prezidenti Tokayew bilen iki tarapdan gepleşip geçirip şu taýda hökümet ara alalaşyklaryna gol çekdi. Bir näçe hökümet ara alalaşyklara baglaşyldy. Şu taýda ýetaty ünti çeken zat näme? Ýetaty ünti çeken zat şu taýda makalaň şu taýda Kronika Türkmenistan saytynyň makalasynyň adyndan belli. Şu taýda iki taraplayın niýe feodal dolanşygyny 4 desle arttırmak barada hem Gazagystanyň diýen almak, ýagny buğday almak barada alalaşyga gol çekildi diýerler. Alalaşyga gelindi. Indi şu 4 desle arttırmak diýmek bilen näme gödegini tutulýar? Hakykatdan hem şu gün şol iki taraplan geçirilen gepleşikde aýdylyşyna görä Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky feodal dolanşygy ýylda 250 milyon dollar çögerik diýip hasaplanýar. Indi şonu 1 milyard dollara ýetirmek barada maslahat edilipdir, şu barada da alalaşyga gol çekilipdir. Indi bu haýsy urlar goýunça esasan bir feodalary arttırmakçy o taýda gatyr belli zat ýok. Ýöne esasy urlar hökmünde Türkmenistanyň gaz almak, ýagny Kazak gaz bilen Türkmen gaz kampaniýasy Türkmenistanyň gaz aktyrmak, gaz import etmek barada alalaşyga gol çekipdirler. Mundan daşaram Türkmenistan tarapam Gazagystanyň buğday almakçy. Odalam Türkmenistanyň esaty buğday alýan, un alýan ýurtlaryndan biri Gazagistan bolup durýar. Ýöne mundan beýlek ýene näçe ony arttyrmakçy o arada aýdylan okmetçeri. Ýöne ýene bir täsin zat şu taýda ýene bir zat bir proýektim gurrun edildi. Olam ine şu taýda среди других совместных проектов отмечены строительство зернового терминала на туркменско-афганской границе diye. İki taraplayın proyektlerin birlikdeki proyektlerin hatarına diye Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda diye däne terminalini, yani buğday terminalini gurmak barada da diye alalyş şu proyekde de alalyşga gol çekildi. Indi gödegine getirin Türkmenistan Gazagystanyň alýan buğday meçhörüni arttırmakçy. Ýöne şol wagtyň ödünde Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda da buğday terminalini gurýarlar. Buğday terminali diýmek şu taýdan Türkmenistanyň ýa-ni Awganistana buğday geçirmekçi, buğday satmakçy. Ya muğduna vermekçimi. Näme üçin ödüne ýetmeýän nurka? Näme üçin biziň raýatlarymyz çörege nowata durlar? Ardan çörege derurluk we ardan çörek ýok. Ardan çörek aljak bolsaň sen şol hökümet dükanlaryna nowata durmaly daňdanlar bar. Şoňa näme görkezýär diýmek çörek, ardan çörek el ýeterli. Diýmek Türkmenistanyň raýatlaryna iýjek çörek gammada durýar. Indi şonu ardan da çak bolsaň näme etmeli? Sen buğdaýyň, unuň bolçulugyny öğretmeli. Buğdaýyň, unuň bolçulugyna mana Gazagystan ýaly ýurtlardan sen alýan bolsaň şoň hatawyny artdyryp döwlet bilýäňä. Ýöne bularyny Türkmenistanyň hökümeti on etmekçi däl. Ýanky proyektlerden görüşmede göre bular näme etmekçi? Awganistana geçirmekçi. Gazagystandan aljak öz puluny soňra Awganistana Talibana geçirmekçi. Indi şonu pulu satjakmy? Şonu eksport edip şondan ýigirde aljakmy Türkmenistan ýa-da muğduna berjekmi? Olam belli däl. Emma käbir region boýunça hewt boýunça käbir bilermenden aýtmagyna görä şol Talibandan öz howpsuzlygyny goramak üçin hem o Talibana elektrik togyny berip otyr muğduna diýen ýaly hem birgeden ýylyna gumanitar kömek hökmünde Demirgazyk regionlara kömek urady otyr Türkmenistanyň hökümeti. Ondan daşaram şu çakaçenni ýanky terminaldan daşaram buğday urady otyr diýen maglumat bardy. Indi bular terminal gurup täze bir terminal gurup şol buğday uradylmagyny hasam köpelçek arttyrmak. Indi bu şeýdip özüni Talibandan gorajak bolýar. Ýa-da bu näme alamaty? Şonam düşünükli bolup galýar. Şonam Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryny aýdynlaşdyrmaly. Bu gorçy bolup durýar. Hem çünki Türkmenistana gelýän buğday soň başga bir ýerden Türkmenistandan çykyp gitmeli.
Näme esasen nedilýär? O Türkmenistanyň näil bekbidi wa otaýdan? Howpsuzlyk bekbidimi? Ya girdeci gelýärmi? Näil girdeci gelýär? Hasabet vermeli. Näil girdi? Şonça näçe buğday alyň owas enki Gadagistandan näçe şol Türkmenistanyň ýylatyna harçlanýar, sarp edilýär, näçe Talibana berilýär, näme üçin berilýär? Ine bir giden şolar ýa sorawlar bar ýa-ni henide çen jogaby ýok. Inni ýene-de halkara howpsuzlyk bilen baglanşykly mesele gaýdyp gelsek, bururdaky alady derejiji täderliklerden birem Edil inha şu 2017 oktýabrdan başlap NATO güýçleri ýadro ýaraglaryny ulanmak hem ýadro ýaraglaryndan goranmak boýunça harby türgünleşige başladylar. Bulam Orsiýet tarapyndan alada goýýar hem dartynlygam güýçlendir. Ýa-da bir şeňe ýa soňky wagtlar iki tarapam Günwa taram, Orsiýet tarapam taktik ýadro hüjümleriniň bolmagynyň mümkünlüğü barada hatam köp gurrun edip gelýärler, hatam köp gurrun edip başladylar. Ana şo gurrunlyňam fonunda da NATO gönden gün aýdýar. Bizin ha ýadro ýaraglaryny ulanmak boýunça harby türgünleşik geçirýär. Ödem geçirilýän ýere Ýewropa ýurtlary, esasan Belgiýa, ondan ýanky Demirgadyk bu Lokýanyň töwerekleri, umman Orsiýet bilen terket töwerekleri şo ýerlerde ýadro ýaraglaryny ulanmak boýunça türgünleşik geçirilýär. Inni şo ýanky türgünleşik aglan edilenden soňam aglan edilmeginiň hem edilmegi bilen bir wagtda diýenýälim. Bir näçe ýurtlaryň daşary işler ministrligi hem ilçihanalary öz raýatlarynyň haýdan hay Ukrainadan çykmalyklaryny şonu maslahat berip beýan edýärler. Ne şolaryň hatarynda öňe bilen beýan edilen ýurtlaryň hatarynda Misir wa, Hataý wa, Hataýam öz raýatlaryny Amerikan Birleşen Ştatlary, Gadagistan, Özbegistan, ondan soň Basanowda soň Basanowa Serbiýede goşuldy, Belarusiýa, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan başlan. Türkmenistan hem goşuldy. Ine dekdünem Italiýam daşary işler ministri beýan edip öz raýatlarynyň haýdan hay Ukrainadan çykmaklaryny maslahat berdi. Ne bulam bir giden soraw ýa-da çykarýar. NATO ýurtlarynyň ýanky ýaly harby türgünleşige başlamak bilen bular ýaly çağırşyň edilmegi, üstüne-de esasanam Orsiýet bilen saýyzdaş ýurtlaryň häkimetlerine bir aýratyn maglumat ýarýar görünýär. Öňe bilen şolar çağırş etdiler we raýatlaryň çykmaklaryny. Indi Türkmenistanyň hökümetem diýdik da, Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanatynyň saýtyna 12-nji oktýabrda ýa şolar ýaly maglumat peýda boldy. Ina okap berýän Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanaty Ukrainanyň çäginde dowam edýän harby ýagdaý şeýle hem tutuş ýurduň çäginde raketa hüjümleriniň awanýan howpy sebäpli häzirki wagtda Ukrainanyň çäginde bolan ýa-da daşary ýurtlardan Ukraina gelmegi meýilleşdirýän Türkmenistanyň raýatlaryna ýüzlenýär. Ýagny raýatlaryň şahsy howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen ilçihana Türkmenistanyň raýatlarynyň Ukrainanyň çäginden goňşy ýurtlaryň üstü bilen gitmekleriniň şeýle hem harby ýagdaý ýatyrylýança Ukraina gelmekden saklanmaklarynyň zerurdygyny nagtaýar. Ukrainanyň goňşy döwletleriniň üstü bilen Türkmenistan urgoýunça gatnaýan uçuşlar baradaky maglumatlary almak üçin Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanatynyň belgilerine, ýagny telefon nomerlaryna, ne şu nomerlara jaň edip ýa-da ilçihanaň e-mail adresi bolan ine şu adrese salgysyna ýazyp bilersiňiz diýe. Görüşüňiz ýaly. Eger siz häzirki wagt Ukrainada ýaşap beren bolsaňyz, Ukrainadan çykmaňyzy maslahat berýär ýa-da Ukraina gelmekligi planlaşdyrýan bolsaňyz gelmezligiňizi maslahat berýär ýa-da. Ne şonum bir näçe gün mundan bir hepde mundan Türkmenistan ilçihanasy ýaýradýar. Ne şular ýaly beýanatlarym Merkez Aziýa beýleki döwlet ýanky ýurtlarym etdiler, şular ýaly beýanaty Serbiýa, Birleşen Ştatlar, Hataý, Misir, Italiýa hökümeti indi bir giden soraw ýa-da çykarýar. Näme ýagdaý hasam ýaramazlaşakmyka? Ukrainada odalama ýagdaý gowdaýal bolýan, indi näme boljak diýen sorawlar ýüz çykarýar. Bilşiňiz ýaly Orsiýet häzir özüniň raýatlarynyň ören köpüsini häzir köpüs üçin mobilizasiýa elan etdi. 300 000 çenli häzir goşun toplady. Häzir türgünleşik geçip berler.
Ennem ýakyn wagtlarda şo türgünleşik geçirilen raýatlaryny häzirini Ukrainaň içine sürüp täze bir operasiýa ýola goýjakdyr. Hemem Ukraina boýunça täze bir komanda işi bellenildi. Şo fronta ýol başçylyk edýän olam odol Siriýada urşa gatnaşyp şo taýda goşun ýol başçylyk edip tejribeli general hatapdan ýa. Üstesine de son kunlar bilşiňi diýäli Orset özüniň Ukrainaň dürli infrastrukturyny edýän hüjümlerini artdyrdy. O hüjümlerim şu İran'dan alınan dronlar tarafından edilýär. İran'dan alınan nilpatapdan ýa İran boyun alan ok ýöne şol ýere gaçyp partlarna öwrenlenle Ukraina Orsetde degişli diýerligini anyklanylýar. Şo dronlaryň hatta Ýewropadan, Amerikadan berilen gorunç sistemleri var. Howadan gorunç sistemleri tap bilen ok, şonam ele talyp bilen ok. Onam näme bilen düşündirilýär? İran öz gereginde bundan bir näçe ýyl ozal hem Izrail'e degişli hem Amerika degişli bir näçe dronlary ele talyp şolaň teknologiýasyny öwrenip onam hat kämilleşdirip inni şu Gunwataryň öz howa gorunç sistemi tarapyndan tutup bolmajak derejede dronlary döredipdir diýilen pikir bar. Şeýle pikir etmäge de esatam bar. Näme üçin? Bilşiňi diýäli 2019-njy ýylyň may aýynda hem sentýabr aýynda Saudy Arabistanyň neft zavodlaryna dron arkaly hüjüm edildi. Şo dronlaryň haýsy ýurtdan gelendigini hem şu günkü içinde hiç bir ýurt anyklap bilen ok, aýdyp bilen ok. Ödem Saudy Arabistanyň hem territoriýasyny şu günkü gün Birleşen Ştatlaryň Patriot kysymly howa gorunuş sistemi goraýar. Şolaram şonu ele salyp bilmeýändirler. Şol ýanky raketalar Saudy Arabistanyň territoriýasyna ýüzlerçe kilometr ýanky dronlar uçup baryp şol neft zawodyny partlaýar. Ullokan gitki çekdi şonda Saudy Arabistany. Ýöne şonda Husit ýanky Ýemendäki Husit güýçleri ýanky şaýy güýçleri Eýrana tarapdar şolar özlerini aldylar. Ýöne Ýemendäki fegoçijerde olar ýaly dron ýok, kämil dron ýok. Eýranda bar. Eýranam ony şol partaýlaryň üstünden atyp bilýär Saudy Arabistany. Ýöne şonuň Eýranyň uçup gelendigini subut etmek üçin sen radar sistemaňda bir ýadgy bolmaly. Şonu hem bir hatawa alan bolmaly. Ýöne şonu radar sistematy şon nähe Saudy Arabistanyň öz howa gorunç sistematy ony görüp bilipdir. Nede Amerika degişli kämil howa gorunç sistematy ony bilipdir. Şu günkü kejenji şonu ele salan ýok. Ini şolar ýaly kämil derejedäki dronlar hem inni şu günkü Orsetde dilip hataplanýar. Orsetde şonu aýak allygyna şolar ýaly dronlar häzir ulanyp otýar. Inni ýakyn wagtlarda İran tarapyndan ham kämil derecede, ýagny 1000 kilometrden hem hatta 2000 kilometreçe aralyga çen uçýan dronlar bar diýip hataplanýar. Eýranyň şolar ýaly derejedäki dronlaryň hem häzir Orsetde gelip düşen bolmagy mümkin diýip çaklanýar. Muňa edem inni Orsetdiň plan näme diýen soragy ortaga getirýär. Diýmek onda Orset häzir ham güýçli hereket etmekçi diýmek. Eger bir tarapdan Ukraina tarapam öz hüjümlerini güýçlendirýän ýaly her son şäherini ele almak üçin bir giden taýýarlyklar berip otýar. Oňam bolaýmak mümkin diýip otyr. Indi bu taýda näme boljak? Ukraina has öňe hereket etjekmi ýa-da Orset häzir garaşylmadyk ýagdaýda bir zatlar etmekçimi? Sebäbi edir häzirki wagt Belarusiýanyň territoriýasyna Orsetdiň gurýer güýçleriniň müňlerçe getirildi. 10 000 golaý häzir Orsetdiň harby güýçleri şo taýda dilip hataplanýar. Üstesine 70 000 töweregi Belarusyň hem öz harby güýçleri häzir Ukraina bilen terket arada jemlenip otýar. O taýda näme taýýarlyk görünýär? Demirgadykdan Kiýewa tarapy hüjüm ediljekmi? Ýa-da Polşa bilen Ukraina arasyndaky terkede kontrollik etmek üçin goşun sürüljekmi Ukrainaň içinde? Şular ýaly bir giden çaklamalar, garaýşlar bar. Oňam bolmagy mümkin, buňam bolmagy mümkin. Ýöne ýagdaý hakykatdan hem dartynlaşýar. Buňa özi ýadra çaklaşyna getirip biljekmi? Heýär şular ýaly hereket bolan ýagdaýynda Gunwatar ýadro ýaryn ulanybermi? Hatta käbir ekspertler aýdýar, Ukraina öz içinde de eýem Gunwatar tarapyndan berilen ýadra ýaraglary bar diýilýär. Bar bolmagy mümkin şolar ýaly maglumatlar bar diýip çykyş edýänler bar.
Ine şulam belli bir derecede aladylar, arttırýar. Şu wakalan fonunda da Amerikalı belli milyarder dünýäde iň bir baý adam diýilip hasaplanýan Elon Musk bir üýtüşgür beýan etdi aýyň 14-üni. Yani bundan bir hepde olal. O näil beýanat şol Elon Musk'a degişli diýilip hasaplanýan SpaceX bir programma var. Yani kosmos gemileri oyunçu. Şol Elon Musk'ın şu SpaceX kampaniýasyna degişli müňlerçe şugun Sputnikler kosmos giňişligine uçup ýörler. Indi başta Elon Musk onu dünýädäki internet ulgamyny kämilleşdirmek üçin uçurulan Sputnikler diýip atlandyran bolsa, indi şol Sputnikler esasan harby maksatlar üçin ulanylýar. Onuň biz görüp otyrys. Indi şoňam belli bir bölegim Ukrainadaky operasiýa hyzmat edýär. Ukraina goşunlaryna hyzmat edýär. Ona minni gidilýär oturandat ýok. Olam Pentagonda hyzmatdaşlyk edilýär. Indi Elon Musk başta bir öz başdak biznesmen, milyarder hökmünde sahna çykan bolsa, hemem ol bir tarapdan Tesla kampaniýasyna eýelik edýär, ýagny elektromaşinlaryň, maşinlar öňürji kampaniýa hökmünde özüni tanadan bolsa, bir tarapdan kosmos giňişligine Sputnikler uçurup oturan SpaceX kampaniýasyna da eýelik edýän adam hökmünde özüni tanadyp otýar. Muňdaşyndanam Neuralink diýip ýene bir proýekt var, adamdan beýnesine çip oturtmak boýunça. Olam Elon Musk'ın proýektlerinden biri. Şulatları biz göýdüňizde tutsak, Elon Musk'ın özi ýönemegine adam däl, ol hakykatdanam dünýä agalyga jan güýçler bilen hyzmatdaşlykly bolup çykýar. Sebäbi şolan gollap bolmasa sen bu zatlara eýelik emedi bilmeýän, bu zatlara sen dolandyrma bilmeýän. Indi şular ýaly adam, şular ýaly milyarder aýyň 14-üne çykyş edýär aýdýar. Men niýe indi diýär, mundan beýlek diýär. Ukraina diýär, men satellitlerimiň üstü bilen, Sputnikleriň üstü bilen Ukraina harby maksatlar üçin hyzmat etjek diýär. Ukraina öz tölemeli pulun tölenok diýär. Tölemeli pul diýilýänem şol ýanky Sputnikleriň edýän hyzmaty üçin Ukraina ýylla adamdan 400 milyon dollar pul tölemeli diýär. Şonam diýär, men öz kampaniýam öz üstüne alyp otýur diýär da. Menin şundan beýle hyzmat etjek diýär, beýan edýär. Indi şu arada da Amerika Birleşen Ştatlarynyň habar agentligi CNN berip otýur. Bulan bir tarapdan şol uruşa karşı çykyş edýän adamlary ruhlandyrdy. Berekella şolar ýaly uruşa karşı çykyş edýän bolsaň diýip bolýan. Ýöne Ukraina hökümetiniň gaharyny getirdi. Ukraina umumy ýylatynyň gaharyny getirdi. Sen näme Orfiýadyň tarapyny tutýan, sen Putiniň adamsy bolup çykdyňmy diýip, ony hatda bir näçe günnäp şol Miratorys diýip bir saýty var, Ukraina düşmanlarynyň sany boýunça. Şoňa da giyirip çykardylar ony. Ýöne ýene bir täsin zady, aradan bir hepde geçmäke Elon Musk ýan pikirini ýetdi, başga beýan etdi. Olam näil beýanat? Enda ştada Elon Musk özüniň Twitterinde ýa-da I gumine gitsin, the hell with it. Even though Starlink is still losing money and the other companies are getting billions of taxpayers' dollars, we will just keep funding Ukraine government for free. Ay gumine gitsin diye beyleki kampanyalar milyarlarca dolar pul adany otýar, ýöne men diye Starlink proýektim diye çykdajak ýerde diye men niye Ukraina hökümetini niye maliýeleşdirmeli bolýan, umuman şol Sputnikleriň üstüne hyzmat etmeli bolýan. Beýdimek näme diýmek? Ukraina goşunlaryna ýene de Sputnikiň üstü bilen hyzmat etmekligi aňladýar. Indi şo karara geldim diýär. Ýöne buňa da buňa günwataryň käbir jurnalistler, biznesmenler hem reaksiýa bildirdiler. Sen niye näme ýene de uruşa goşulýanmy? Şolaň birim Teatr Zelandiyada iş alıp barayan jurnalist hem dünya belli biznesmenlerden biri Lakim.com lakamly biznesmen. Şoňa reaksiýa bildirip şeýle ýa-da. In other words, you will continue your support for the US proxy war in Ukraine despite your better knowledge that this is a US proxy war and the risks of nuclear war because of the US proxy war.
Ne bun diýen zady näme? Diýmek onda sen niýe bilini Elon Musk'a gülden ya. Sen onda mundan beýlek ýene de diýä Amerikan Birleşen Ştatlarynyň diýä Ukrainada alyp barýan gizliň uruşuna onda sen gollaw berjekdi diýä. Proxy uruş diýmek, ýani hibrid uruşy. Hibrid uruşuna sen ýödüň äme bilýän diýä sen niýe şol uruşyň diýä Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hibrid uruşudygyny bilýän öýdüň hem diýä şunu ýaly nuclear war risk atom ýa-ni ýadro uruşunyň hem howpunyň wadygyny bilip oturýarsyň diýä. Näme üçin beýdiýän diýä. And we are supposed to believe that you will fix Twitter. Sen niýe Twitter satyn alyp diýä Twitter'ı düzeltjek diýädiň bolyn niýe ýöne diýä sen biziň diýä lapymyzy keçetdiň diýä. Ondan ona da ýene Elon Musk jogap berýär. Damned if you do, damned if you don't. So guess I'm just damned. Men niýe iş etmem bir zat etmem maňa gargaýalar, men bir zat etmesem maňa gargaýalar. Umuman niýe men bir diýä Hudaý gargan diýä da. I'm just damned diýä. Men bir gargalan adam diýä da. İnsanlar bunu köşeştirjek bolýar ýa-ni teadedilen diýeli. Millionaire I love you Elon diýä. Men taň hurmat doýan Elon diýä. You know that ödüňe milyon diýä. Many people look up to you. Köp adamlar saňa teýre diýä. Ödüňe diýä menim diýä saňa ananýan diýä. We are facing nuclear war because of the reckless US foreign policy in Ukraine. Ýöne diýä biz diýä Amerikan Birleşen Ştatlarynyň jogapkärçilikdir, ýa-ni kakabaş daşarty Ukrainada alyp barýan daşarty ýa-da täwäpli şu gün niýe ýadro urşu bilen ýüzbeýiz bolupdyr. Senem bilýän diýä. You know that diýä. This is a big one. But diýä öğrençinna kay ýagdaý diýä. And we have to put our personal interests aside for the sake of humanity. You know, I know you love humanity. Şoň üçin diýä biz diýä adamlaryň geljeğiniň hatyratyna ödümüň diýä şahsy bahwedimizi bir gara goýmaly diýä. Men bilýän diýä senem adamlary söýýän diýip indi bunu köşeşdirip şol ýanky uruşdan umuman uruş teatrdyna goşulmaly we yrjak bolýar da. Olam insanlar Elon Musk näme diýä? I'm trying my hardest to de-escalate the situation and obviously failing. Men niýe şu ýagdaý diýä yumşatjak bolup diýä ýa elimden gelen ne diýän bolyn diýä ýöne diýä görüşüň ýaly men niýe şow men işim şowsuz ýaly görünýär. Görüşüň diýär bir tarapdan Elon Musk hakykatdan hem bir uruşun öňüne almak üçin hereket edýän ýaly hakykatdan şoňa garşy hereket edýän ýaly ýani bir hepde mundan oda ay men şoňa şu zatlara goşuljak däl hawa men Ukraina harby güýçlerine de özümiň satelitimiň üstünden Sputnik üstünden ýardam berjek däl beýan edýär ýany bilenem men beýdi otur al bolýa barat günne gitsin men çykdajak altamam men şu zady etmeli bolýan diýä. Ondan hem ýanky şular ýaly awraýly jurnalistler ýanky biznesmenler hem toýra ýa-da näme üçin sen bulatlara goşulyp oturýarsyň? Sen ur parahatçylyklar etmeliämi sen bir adamlary özüňe mäsüýän diýen, adamlary hylmat etjek diýen, özüňe başyňy uruşa tokup oturýarsyň diýär. Ay men näme etmem diýä, näme şular ýaly etmem diýen ýa gargalýan, etmesem gargalýan, men Hudaý gargan ýaly bir bahana edýär da indi. Bir tarapdan burdan soňra mı çykýan, näme üçin beýdi otur, ödüne garşy gidýän ýaly. Beni bir zada düşünmeli. Bular ýaly adamlar beýan edýände ýöne ýerden edýän ok. Şo başga beýanatdan ýörüýte zakat boýunça edilýän beýanat häzirki edýän hereketen bu adamyň diňe zakat boýunça edilýän hereket bolup biler. Diňe şolar ýaly netije çykaryp bolar. Näme? Ýa kaýdyşym ýaly Elon Musk ýaly adamlar eline müňlerçe Sputnik'a eýelik edip oturan ödemleri däl ol düşünip bolup. Elon Musk diýilen adam ol proýekt. Onu maliýeleşdirýän hem ýörüýte fondlar bar. O öz çykdajagyna öz puluna edilýän zat da o da ediljek adam däl. Şoň üçin ol adam hökman global proýekte gatnaşýar ol. Ol adam hökman uruş edilende de hökman garahynda bolaýmaly. Edýän beýanatam ýöne ýere edilen ok näme üçin indi nähil netije çykaryp bolar. Elon Musk bir tarapdan awraýdan düşmeli, uruşa garşy ýaly görkezmeli. Özüni sebäbi ol öz Sputniklaryny uruş üçin ulanyp otur.
Üstesine de görünüp dur ola adamın yok asmanda uçuran ol yankı Sputnikleri esatan ya uruşa hazmat etmeli ya adamdan hareketin dolandırmalı gelecektin tek proyektlerde de on nähil ulanacakdı hakkında bir giden hipotezeler çaklamlar hatta suhutnamalarım var on nähili adamlara da karşı ulanacaktı hakkında onun tek ayrıtin tema. Indi ol adam indi näme etmeli? Birinciden avraydan düşmeliler, öýüni uruşa garşy ýaly edip görkezmeli, ýöne proýektten hem çykmaly. Çykda ýanky Sputnikler bilen Ukraina güýçlerine hazmat etmese, onda Ukraina birgeden ýitdiler çekmek mümkin. Ukraina häzir uruşda ýeňilmegi mümkin sebäbi Sputnik üstü bilen ara gatnaşyk diýilýände häzir kun harby meselede ören möhüm zat bolupdyr ya. Ören öwürlüşükli netijeler berýär. Onam o hyzmatam görkezmese bolmaýar. Şoň üçin ol iki tarapam elden vermejek borup hereket edýän ýaly görünýär. Sebäbi Elon Musk näme üçin ýa-da awraýyn hakdan boli geljekde ol bir giden proýektlere amal aşyrmaly. Häzir kun adamlaryň gözünden düşse, adamdan gözünden düşse, onda geljekki proýektlerde adamlar tarapyndan gollaw tapmaz. Hatta biznesmenlere oňa gollaw bermez. Uruşa garşy çykyş edýänler. Sen onu oýnatyp halaplasalar. Şoň üçin bu taýdaky beýanatda diňe şu noktalardan seretsen düşünüp bolýar. Elon Musk iki tarafa elden bermeli. Hem öýdeni uruşa garşy ýaly edip görkezmeli, hem meni mejbur edýärler. Men şunu etjek diýär, onuň ýöne men etmeli bolýan diýilen ýaly bir görgüli öýdenen bir pida beren adam hökmünde. Öýdene men ähli meni mejbur edýärler. Maňa bir elime häkimiýet ýetdi, men bunu başgaça ederdim diýilen ýaly bir imij döredýär. Şoň üçin geljekde Elon Musk'ın hatta Amerikan Birleşen Ştatlaryna prezidentlige dalaş etmeginiň mümkinligini çaklayanlar var. Şular ýaldatlaryň perspektiw bilen ýagdaýda gödüňünde tutubam, ýa-ni şeýle hereket edýän bolmagy mümkinligim garaşa edýänler var. Buňa şeýle pikir etmäge de esaslar kän. Indi şu ýene halkara derejesindäki şudur bolup duran zatlar, ene orfiýetliň gün wataryň arasyndaky ýa-ni feodal gatnaşyklarynyň kesilmegi, on üstüne hasam erwet şäder ki wagtda orfiýetden alynýan gazyň ummaty meçhurde çäklendirilmegi, demir gadyk ýa-ni Baltika deňiziň üstüne ýetýän orfiýetiň demir gadyk akym turba prowodunyň partlanylmagy, üstüne on ýa-da nebitine bökdönçlik ýerde otyrlar, ýa-ni Polşanyň üstü bilen gün watary aktarylýan nebit turba provodunda Polşanyň häkimetleri bir näsalyk ýüze çykdy diýip onu bökdäp otyrlar. Buň netijesinde de näme ýüze çykdy? Gymmatçylyk ýüze çykdy. Gün watarda kim energiýa ýa-ni krizisi bilen baglanyşykly ykdysady krizisler şuňlaşyp gidip otyr. Adamlaryň tölegler artyk gidip otyr. Harytdan bahaty gymmatlaryp gidip otyr. Bulam näme getirýär? Ine şuň köýne görüşüňiz ýa-da dünýä häzir Ýewropaň dürli ýurtlaryna köpçüliklerin protest çykyşlary mögüjak gidip otyr. Ine men ýaşap oturan Çekiýa Respublikamda da geçen hepde protest boldy. Ýene bir günden ýene boljak. Ne Fransiýada bolupdyr, Germaniýada bolupdyr, Italiýada bolupdyr, aýagallygyna protest çykyşlary. Bulam näme getirmegi mümkin? Bulam hatta häkimiýet adalyşyna getirmegi mümkin ýa-da. Sebäbini adaty halk muňa çydap bilen bu taýda adaty halk kimi günäkärliýär, öz häkimiýetlerini günäkärliýär. O Ukraina uruşýa ortaýetdilen. Ýöne oluruş biziň tragediýamyza getirmeller, bizi açlyga getirmeller, biziň ödümizde gargynçylyga getirmeller. Ukrainany halagat etjek bolsaň diplomatik ýol tapyň. Näme çare ortaňyz görüň, ýöne bize toğu ardanladyň, bize energiýa ýa-ni götürjilerini ardanladyň, nebiti gazy el ýeterlediň, biznesler çöküp barýar. Energetika diýmek nebit ýa gazyň gymmatlamagy diýmek, biznesleň çökmegi diýmek aňladýar. Şugun orta hem kiçi bizneslerini çekip çydap bilen oklar, öz çykdyjylaryny uly bizneslerine näçe çykdyjaklary belli däl, ýöne olaňa meýem kim Amerikan Birleşen Ştatlaryna da Hitaýa tarap eýem göçüp oturanlyklary belli boldy. Buň näme bilen gutarjakdygy, ýa-ni ýaly ýa halk rewolýusiýalary bilen gutarur, ýa-da häkimetler akylyna aýňalyp halk üçin alat etmeli, ýa-ni energiýa üçinçiligini üçün etmeli,
zatlan haritlan bakatyn ardanlar ýal etmeli ýa olam ödara baglanşykly zatlar. Ine şular ýal dartlandy ýagdaýlar görüp otur. Ine şu gün kugun gynansak da mundan 20-30 ýyl odal görüp oturan gün watarymyz ýok. Şu gün kugun inni adamdan hukukam baskylanyp otur, adamdan hal ýagdaýam yaramazlanyp gidip otur. Inni bunu soňy näme bilen gutarmakçy? Hem käwri gutlar ine 2 hepde mundan odal Italiýada saýlawlar geçirildi. Häkimiýet başyna ortaýa taraplar güýçler geldi. Ortaýa bilen ýakyn hyzmatdaşlyga taýýar adamlar geldi. Häzir ýurdun premier ministrem munun odal Putin'e urup oturan aýal boldy. Hawa Wengriýada ortaýa tarapdaryna Viktor Orbanyň hökümeti dur. Şweýçada umuman tagsy güýçler geldi. Öňkü liberallerle inni halkyň aladasyny diýen hem Brüssele garşy güýçler geldi. Häzir ýakyn geljekde şular ýaly ýagdaýyň beýleki ýurtlarda da bolmagy mümkin ilk garaşyla. Ýagdaý gidip oturdy. Sebäbi halkyny diňe öz aladasyny ýetjek, odal bilen öz aladasyny ýetjek resmileri saýlajak. Şolar ýaly adamlar isleýär. Ine şu kun ýagdaý şolar ýaly Fıratlaňam biziňem sebätimizde täsir ýetirip durdy. Ýanky görüşmedi ýaly öýdara täze bir gurum bolan döremegine de getirip otur. Türkmenistan öýden neytral hasaplasa da olam baryr iki arada ýene de hyzmatdaşlyk etmeli bolýar. Eýran bilen hyzmatdaşlyk etmeli bolýar. Gün watary ýurtlary bilen belli bir derejede hyzmatdaşlygyny ýitirmejek bolýar. Ortaýa bilen hyzmatdaşlygyny ýitirmejek bolýar. Şu arada bir aram syýasat alyp baryp barmagy da zerurluk bar. Ýöne Türkmenistanyň häzirki diktator rejiminiň alyp barýan halka garşy syýasatyny gödäňde tutsak, bu rejimiň halk üçin bähwitli syýasat alyp barmajakdy. Öz-özünden düşünipli zat, onu biz näme gördük? Soňky wagtlaryň Türkiýe bilen arada wida düzgünligi ýerlenmegi Türkmenistanyň içine baran raýatlarymyz indi daşyna çykarman, gawap saklap oturmagy, Türkmenistanyň içindäki ykdysady ýagdaýlaryň kem şuňlaşyp yaramazlaşyp gidip oturmagy, umumar köp zatlar indi şu zatlaryň biredenni hemme taraplaryň täsiriniň yarama täsiriniň ýetirýändigini görüp oturýar. Şoň üçin hem şu zatlar barada biz oýlan bermeli, näil çakalga bar, diskussiýa gerek. Şoň üçin öz pikirleňizi kommentariýa bölüminde ýazyň, gepleşikden öz tanyş bileşleňizi bilen paýlaşyň. Buna ýazylmadyk bolsaňyz, buna ýazylyň, like basyň. Umuman dek oturma. Şuňlukça da gepleşigi ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.